وجعلنا ذريته هم الباقين. Oşoň neslini baqi galdyrdyk. وتركنا عليه في الآخرين سلام على نوح في العالمين. Ve biz Hazreti Nuh'a baqi goýduk. Inniki geljek ummetlerde şu sözüni, yani Nuh'a salam bolsun diyen sözüni baqi goýduk. إنا كذلك نجزي المحسنين. Tahqiq biz şu tariqa yaxşı sowap berermiz, yaxşı iş etýänlere. إنه من عبادنا المؤمنين. Tahqiq Hazreti Nuh bizim mu'min bendelerimizdendir. ثم أغرقنا الآخرين. Ondan soň biz Nuh'a muhalif bolanlaryny garq etdik. وإن من شيعته لإبراهيم. Ve Nuh aleyhissalamın tabi'larındandır Hazreti İbrahim da. إذ جاء ربه بقلب سليم. Yadet İbrahim özünün perverdigarına pek kalbi bilen gelin wagtyny. إذ قال لأبيه وقومه ماذا تعبدون. Wagty ki İbrahim özünün atasyna we kawmyna aýtdy, siz näme zatga ibadet etýäňiz? أئفكا آلهة دون الله تريدون. Aya hak bolan Hudaýy goýup batyl hudalar isleýäňizmi? فما ظنكم برب العالمين. Pes alemin perwerdigary bolan Hudaýy gümäniňiz nämedir? فنظر نظرة في النجوم فقال إني سقيم فتولوا عنه مدبرين. Pes Hazreti İbrahim ilmi nujumga nazar etdi. Pes aýtdy men merizdirdim diýip. Pes kawmlar Hazreti İbrahimden yüz öwürüp gitdiler. فراغ إلى آلهتهم فقال ألا تأكلون ما لكم لا تنطقون. Pes Hazreti İbrahim şolaryň botlaryna garşy yüzlendi. Pes aýtdy, näme diýip zat ýemýäňiz? Näme boldy sizlere? Keplemýäňiz? فراغ عليهم ضربا باليمين فأقبلوا إليه يزفون. Pes tagali bilen botlaryny awratdy. Pes mämurlar İbrahimi hazır etmäge yüzlenip çaqqan ýortup geldiler. قال أتعبدون ما تنحتون. Hazreti İbrahim aýtdy, aya öz eliňiz bilen ýonyp bejeren zatlaryňyza ibadet etýäňizmi? والله خلقكم وما تعملون. Ve Allah tebarek ve taala sizi we sizin ýasaýan zatlaryňyzy yaradandyr. قالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم. Kafirler aýtdylar, İbrahim üçin ot ýakmaga bir jaý bejeriň. Pes İbrahimni şol odu taşlan. فأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. Pes kafirler Hazreti İbrahim'e yamanlyk we azap ýetirmek istediler. Pes biz şolaryny zelil aýlandyrdyk. وقال إني ذاهب إلى ربي سيهديني رب هب لي من الصالحين. Ve Hazreti İbrahim aleyhisselam kafirlerinin odundan sağ salamet nicat tafandan soň aýtdy, men öz perwerdigarymyň emreden ýerine hicret etýändirin. Özü meni maksadyma hidayet eder. Hazreti İbrahim Hudaýa dua edip aýtdy, perwerdigara, maňa bir salihi ferzand ata et. فبشرناه بغلام حليم. Pes biz şoňa bir sabırly halim bolan ogluny berjek diýip beşaret berdik. فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Pes wagty ki Hazreti Hajardan bolan oglan, yani Hazreti İsmail, Hazreti İbrahim bilen bile yürümäge we işlerini anjam bermäge yaranyna, Hazreti İbrahim aýdypdyr, ey oglum, tahqiq men diýişimde gördüm, men seni zebh edip qurban etýärim. Yani Huda maňa emretdi, ogluňy qurban et diýip. Pes sen bak fikir etip gör, sen raýyň şu hakda nämedir diýipdir. Hazreti İsmail aýdypdyr, ey ata, sen özüňe emredilen zady anjam ber.
İnşallah sen meni